Mekteplerde okuyan gyýylaryň ir durmuş gurmagy iş bolsanda, mektebi tamamlamadyk gyýylaryň öýlerinden alınıp gaçylmagy bilen bagly ýagdaýlar köpelýär. Bu arada habar berýän çeşmeler gyýylaryň köplenç öýlerinden meýil etýän gaçýandygyny aýdarlar. Gaçyp durmuşa çykýan gyýylaryň köpüsi agyr şertlerde we maddi ýagdaýy agyr bolan maşgalalarda ýaşaýar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen töhfetdeş bolan okuwçy gyýylaryň gurrun bermegine görä, biri göwreli bolup gaçyp durmuşa çykmaga mejbur bolsa, beýlekileri muňa garyplykdan çykalga hökmünde seredýärler. Okuwçy gyýy bir oglan bilen söýüşýär, soň göwreli bolup hojalyklary pes maddi ýagdaýy bolan soň gaçyp gidýär. Imäge çöregi gaýgy bolan maşgalalaryň gyýylary hem köp gaçarlar. Orta mektebi gutarmadyk gyýylar mektepdäki maddi pul çykdyjylaryndan, gyş pasly giýmäge egin eşigi bolman çekýän kynçylyklaryndan gaçýar. 10-njy sınıflarda okuyan 17 ýaşyny dolduran gyýylar durmuş gurmak üçin öňkösünden kän gaçýarlar diýip ahally çeşme gurrun berdi. Gaçyp durmuş gurýan gyýylaryň arasynda galyň tölemekden uly çykdyjylardan saplanmak isleýänler hem bar. Häzir gaçyp gitmeseň ýa-da oglan tarap bolup alyp gaçmasaň ýagdaý gaty kyn sebäbi toý edip galyň pul ýygnajak bolsaň, onda ömrüň soňuna çenli garaşmaly bolýarsyň diýip ýene bir mektep okuwçysy aýdýar. Ahally çeşmeler bu ýagdaýyň hemme bellidigini toý çykdyjylaryň maddi ýagdaýy ganimet bolan maşgalalara da uly agram salýanlygyny belliýärler. Muny hemmeler bilýär. Biziň ýaşaýan ýerimizde görýän zatlarymyzdan mysal alsak, galyň puluny geçirip ullan toý tutýan hojalyklaryň sany azalýar. Öňkü toý dawarasyny uludan tutan adamlar hem şu wagt bizim alyp gaçan bolsak, häzir mal garamyz bolardy diýärler. Dip ahally ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ortaça 200-300 adamlyk toý tutulýar, käte dawaralar 3 güne çeker. Toý tuttum, uly bergä girdim, häzirim bergimi berip dinim ok diýen kän dip ýaşaýjylar. Çeşmeler gyýylaryň gaçmagy bilen bagly ýagdaýyň öňem bolandygyny, hem häzirki wagtda köpçülikliň häsiýete eýe bolýanlygyny bellediler. Soňky ýyllarda orta mektepleriň ýokary sınıflaryny okuyan okuwçy gyýylaryň öz razylygy bilen alınıp gaçylmagy we durmuş toýunyň tutulmagy, täze maşgala bolmagy barada kän eşderdik. Inni häzir bu ýagdaý göz görteli köpelli. Dip ahally çeşme aýtdy. Adatlyň habarçysy bilen gepleşen ýaşaýjylar gyýylaryň alınıp gaçylmagyna degişli ýagdaýlaryň käbir jikme-jikliklerini gurrun berdiler. İlk wasta gaçyp giden gyýdyň ýakyn hosarlary polisiýa bölümlerine ýüz tutup, gyýdymy zor bilen alyp gaçdylar diýip habar berýärler. Emma ýüz tutup derine wiýsine kady tarapyndan seredilende, hiç bir gyýdy men zorluk bilen gaçdym diýip aýtmandy. Men öz razylygym bilen gaçdym diýip jogap berýärler. Şonuň üçin hosarlar polisiýa bölümine ýüz tutsalar, iki tarapy çagyrýarlar. İki tarap hem razy bolsa, ýyşy kadyete geçirmeýärler. Dip ahally çeşmeleriň biri aýdýar. Türkmenistanda gyýy alyp gaçmak meselesi barada azatlygyň habarçylary öňem bir näçedek maglumat beripdi. Munyň bilen bilelikde soňky ýyllarda mekteplerde ahlak päkliligi barada sapaklar geçirilip başlandy. Gyýylaryň mejburi ginekologiýa barlyklary hem wagtyl geçirilýär. Emma şeýle çäreleri guramalaşdyrýan häkimetler okuwçy gyýylaryň alınıp gaçylmagy göwreli bolmagy şeýle de ten satmagy ýaly derwayt problemalary açyk agzamaýarlar. Munyň düýp sebäplerini resmi derejede gozgamaýarlar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Türkmenistanly bilim işärleri we ýaşlar problema esasan garyplyk bilen bagly diýerler. Men orta mektebe giýmäge eşigim ýok. Men onsuzam her bayramçylykda goňşularymdan ýa-da boýdaş joralarymdan bayramçylyk soýlançy eşik beräý diýip giýerdim. Her ýyl orta mektep bir bahana bilen okuwçylardan pul ýygnaýar. Ol puly berip bilmeseň seni gaty yaramaz we diňe men däl meniň hojalygymam yaramaz bolup görünýär diýip okuwçy gyýy habarçymyza gurrun berdi. Mekteplerde ýylyň dowamında tutumlaryň sany ören köp bolýar, uçurumlaryň çykdyjylaryny köp maşgala göterip bilmeýär. Diňe sowrat üçin 500 manat alynýar, jemleji bahalaryň gowy bolmagy üçin hem hökman pul tölemeli, islendik bir çäre diýip ýene de pul bermeli diýip mektep okuwçysy aýdýar. Habarçylaryň bellemegine görä öýlerinden gaçyp durmuş guran gyýylaryň ýakynlary köplenç olaryň mektebi gutarmagyny isleýärler. Emma şeýle gyýylaryň mektebe dolanmagy ýene de bir mesele döredýär. Göwreli bolup gaçyp giden gyýylary täzeden orta mektebe getirmekçi bolýarlar. Durmuş gurun bagtly bolun ýöne orta mektebi tamamlaň diýip aýdýarlar. Emma orta mektepde göwreli bolup okuw dowam etdiren gyýylary kemsedýärler. Mektebiň oglanlary we käbir halatlarda erkek muallimleri
çärekde gowy baha bilen tamamlamagy kömek edeli diýip bile ýatmagy teklip edýärler diýip ahylly gyz okuwçy gurrun berdi. Türkmenistanda 12 ýyllyk orta mektebi raýatlar 18 ýaşynda gutarýar, gaçyp durmuş gurýan göwreli bolýan gyzlaryň 10-njy we 11-nji sınıf okuwçylaryň arasynda hem bolýanlygyny çeşmeler belliýär. Bu zatlara näme çäre görmelidigini mugallimler hem bilmeýärler. Ýene atalary bilen hem bu tema açyk gurrun edilmeýär. Diýip ahylly mugallim aýdar. Türkmenistanyň kanunlaryna görä nikah ýaşy 18 ýaş diýilip kesitlenýär. Aýratyn ýagdaýlarda esasly sebäp bolanda nikahlaşmak isleýän adamlaryň haýyşy boýunça howandarlyk edaralary nikah ýaşyny azaldyp bilýärler. Ýöne 1 ýyldan köp bolmaly däl diýilip Maşgala kodeksinde aýdylýar. Adatlygyň habarçysynyň we çeşmeleriň berýän maglumatlaryna görä, Balkan sewitiniň owalaryny itleriň we pişikleriň gudulamagy. Bu näsaglygyň çağalary ýokuşmagy bilen bagly aladalar köpelýär. Emma redaksiýa türkmen häkimiýetleriniň keselçilikler, hususan ýokunç keseller baradaky maglumatlary bir qadaganlykda saklamagy derarly. Bu ýagdaý barada hiç bir resmi düşündiriş alyp bilmeýär. Adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertine gurlaşan ýaşaýjylaryň, hünärmenleriň tasdiklamagyna görä, gudulan itlerden we pişiklerden geçen näsaglygy bejermek üçin göbegiň töwereginden we eliň ýumşak ýerinden urulayan sanjymlar diňe gerek ýerine tanşyya gollagy bar adamlar üçin mut bolup ýönekay halk üçin bu mümkinçilik döredilmeýär. Ýönekay adamlary guduz keseline garşy urulayan sanjymy hususy dermanhanalardan 300 manatdan satyn almagy mejbur bolýarlar diýip adatlygyň bir söhbetde aýtdy. Bereket etrawynyň dag etegindäki owalaryň käbirine gurýly atly ýerlerde gudul keseli bilen bagly hadisalaryň köpelmegi sebäpli saglyk edaralary tarapyndan öňüne alyş çäreleri görülýär. Karantin oglan edilip çağalaryň mektebe gatnamagy wagtlaýyn togtadylýar diýip habarçymyz owa ýaşaýjylaryna salgylanyp aýtdy. Çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, gudul wirusy dag eteklerinden owalara aralaşýan şagallaryň, möjeklerin owitleri bilen uruşmagy netijesinde ýaýrýar. Owitler bolsa käte mektebe barýan çağalary ýarýar. Bir çağı gudul virusynyň ýoksundygy anyklanyp, soň ol okuwçy bilen mektep partasynda bile oturan, ara kesmede söhbetes bolan klassdaşlary, näsaglan çağanyň ýakynlary karantina alınıp, gözükçülükde saklanmaly bolýan adamlaryň uzyn zynjyry emele gelýär. Diýip bir ýaşaýjy bu ýagdaýyň sebäpde ul alada öwrülip barýanlygyny bellädi. Aýrylykda gurlaşylan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, gudul wirusy ýokşanly, dümew, sowuklama ýokşan adamdaky alamatlara meňzeş ýagdaýlar görkezýär. Beden gızgınlygy ýokarlanýar, gözüň içi gydarýar. Şeýle-de bu wirusyň adamdan adama elleşip salamlaşylan halatyny yakın aralykda oturup gurlaşylan ýagdaýynda hem ýokuşup bilýänini gaýdylýar. Bu etiologiýaly virus bolup adamyň nerwesine we beýnesine zeper ýetirip 10 günden 1 ýyla çenli aralykda ýüze çykyp biler diýip yerli hünärmen aýtdy. Habarçy bilen anonimlik şertinde urlaşan hünärmen häzir Türkmenistanyny gudul wirusynyň aşy köpelenigini, soňky aýlarda ýurtda we Balkan welaýatyny dören ýagdaýyň aýratyn alada döredýänligini aýtdy. Söhbetdaşlarymyzyň käbiri bu keselçiligiň ýurduň ow huzurluk bolbaşlarynyň öz işlerine geleňsizligi sebäpli köpelenigini öňe sürse, beýlekleri döwlet veterinariýa gurulugynyň öz işine sowuksaly çemeleşýänligini aýdýar. Owalardaky itlere we pisiklere mewsumlaýyn gududa garşy tanjym işleri geçirilmeýär. Owa huzurluk pudugyna berilýän üns peteldi. Netijede ýurduň maldarçylyk pudugy diňe bir gudulamadan däl, her türlü başga ýokunç keseller sebäpli hem dargap biler. Diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä adamlar sygyr, it, pişik bolsa ogurramak üçin bu virus çağalaryň, ula adamlaryň ömrüne hem uly howp salýar diýerler. Adatlygyň söhbetdeşleri bu hastalygyň adamlary owalardan, etrap ýerlerinden welaýat merkezlerine gatnap, saglyk garlygyndan geçmäge, analizleriň netijelerine garaşmagy, hemme ýerde el ýeterli bolmadyk dermanlar gözlemäge mezur edýänligini
gurrun verdiler. Bereket etrağının bir yaşayıcısı çağların arasında keseli veterlep sonku derece yetenden son becerip alıp başlayan nesagların hem bardığını, bu ýagdaýyň adamların bejerip bolýan kesellerden hem aman galmagyny kıyınlaştırayanlygyny aýtdy. Yurtta medisina medeniyeti pet diýsem öte geçdigim bolmaz. Owa mekteplerinde çağlara berilýän bilim düşünjäniň derejesini ýokarlandyrmaly. Köçede itdi islete bolon iyisi öýüne gelip aýtman, gidilip saklayan çağlar hem bar. Guduzlama, yılan, içyan çakmağı ýaly hadiseler barada çağlara birinci klasdan başlap düşünje bermeli. Mektep programmasy ýalňyş. Dip yerli hünärmen çağlaryň köp wagtynyň diňe arkadagly serdar sapaklary, propaganda goşgulary bilen ogurlanýanlygyny öňe sürdi. Onuň pikirçe mektep programmasy düzülenip, ösen günwatar, günnogor ýurtlarynyň tejribesini nusk edilmeli. Izden gelýän nesillerin saglygyny gorajak bolsak, Hytaý, Ýaponiýa ýaly ýurtlaryň mektep programmalarynda çağalara öz beden ruhy saglygyny goramak üçin öwredilýän endikleri öwrenip, olary türkmen çağalaryna hem öwretmek barada sosial mediada açyk çekişme, pikir alışma guramaly. Boş gurrunlara warsaky aýdymlara wagt ýetirmeli däl. Deyip bu pikiri Ýewropa ýurtlarynyň birine ýaşaýan dinleýijimiz hem gollap bildirdi. Adatlyň habarçysy mart aýynda Balkanda marlaryň arasynda ýaýraýan guduzlamanyň adamlara hem ýokuşmak ähtimallygynyň guman edilýänligini we bir näçe owanyň karantinasyna alynanlygyny habar beripdi. 7 martda Balkandan we Lewapdan uçan habarlara görä, ýeri şahly marlarda anyklanan guduzlama keseli ýüller çadamyň hastahanalarda bejer galmagyna sebäp boldy. Emma türkmen häkimetleri bu aladaly habarlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär. Ukrainada energiýa detgallarynyň goragy boýunça baglasylan sertnamalaryň hasabyna millionlarça dollarlyk bir kanun pay alınandygy baradaky aýplamalar bilen iltesikli korrupsiýa dawasy ýurdy tarstyrdy. Bu Russiýanyň Ukraina garşy ýygyderli howa darbalaryny ýagdaryp, urusdan ezir çekýän ýurduň ýylatyny sowuga we tümlege gursaýan döwri bolup geçýär. Sol bir wagtda dawa diňe orta atylan aýplamalar bilen çäklenmeýär. Bir kanun işlere dahilli bolmakda guman edilýänleriň arasynda hökümetiň düzümindäki ýokary derejeli emeldarlar bolup, olaryň merkezinde prezident Vladimir Zelenski bilen uzak ýyllaryň dowamında ýakyn hyzmatdaşlyk taklansagyň durandygy bellenilýär. Hasam erwedi Tomsta Zelenskiň korrupsiýa garşy ýürüt edarlaryň alyp barýan bu derňewini çäklendirmek boýunça eden finansygy ýurtda Russiýanyň dolu gowrumly çözüşinden bäri iň uly köçe protestlerini döretdi. Bularyň netijesinde Zelenski ýyda çekilmäge mejbur boldy. Sol bir wagtda korrupsiýa Ukrainanyň halkara awra üçin iň duýguru meseleleriň biri bolmagyna galýar. Günwatar goldowynyň tanqidçilary 2-nji jahan uruşundan bäri Ýewropadaky iň uly konfliktde uruşdan ezir çekýän ýurduň 2014-nji ýyldaky köpçüliklerin köçe protestlerinden soň Moskwanyň täsir halkasyndan çykmagynyň ýa-ni açaçanlygy ýokarlandyrmak boýunça alyp baran tagallalarynyň ähmiýetini beseltmäge tinançdylar. Midas operasiýasy ady bilen häzirim dowam edýän derňewde bir näçe şahsyň ady geçýär. Toporun guman edilýän ýol başçysy Timur Mindiç bolandygy aýdylýar. Ol Zelenski prezident bolmazyndan ozal onuň bilen birlikde kwartal 95 Ukrain we toporunyň egindes eýiti bolupdy. Bu biznes Zelenskiň teatrda gelmezinden ozal wäsi we aktyor hukmynda meşhurlyk kazanmagynda möhüm rol oýnapdy. 46 ýaşly Mindiç 2019-njy ýylda Zelenskiň prezidentlik kampaniýasyny goldan milliarder telekeçi Ihor Kolomoyskiň hem iş hyzmatdaşy bolupdy. Kolomoyski 2023-nji ýyldan bäri galyplyk we hapa pullary ýuwmak aýplamalary etasynda kadeti çelini detlapky tutuklukda saklanylýar. Kanun goraýjy çeşmeleriň aýtmagyna görä, Mindiç 10-njy noýabrda öýünde gözle geçirilmeginiň öň ýany Ukrainany terk edipdir. Ol bu iş boýunça beýanat bermedi. 2019-2020-nji ýyllarda Ukrainanyň baş harby prokurory, 2020-nji ýylda bolsa baş prokuroryň wezipesini wagtly ýerine ýetiren Viktor Chumak Azatlyk radiosynyň Ukrain gullugyna
urus wagty siyahat çäklendirmeleriniň girdilen döwründe kanun goruýjy edaralaryň himayaty bolmazdan ýurdy çal terk etmek asla mümkin däl, diýdi. İş bilen dahilli yeni bir sagt hükmünde 12-nji noýabrda Adalet ministri wezipesinden boşadylan Herman Haluschenko hem görkezilýär. Ol mundan öň energetika ministri bolup işläpdi. Haluschenko guman edilýän paraxorluk çarçuwatynyň çäginde Mindiçden sagty peýda alandyg baradaky bildirilýän aýplamalar boýunça kadiýete şikayet bilen ýüz tutjakdygyny aýtdy. Mundan başga ýurdun öňkü goranmak ministri häzirki wagtda Milli Howpsuzlyk we Goranmak Geňeşiniň sekretary Rustem Umerov hem de öňkü vitse-premier Aleksey Chernyshev hem bu iş bilen baglanşdyrylýar. Umerov öz gatnaşygyny reddetdi. Chernyshew bolsa iýun aýynda aýry başga korrupsiýa aýplamasy bildirildi. Ukrainanyň korrupsiýa garşy milli bürosu, ýagny NABU tarapyndan edilen gizli ýazgylarda guman edilýänler öz aralarynda lakam ulanypdyrlar. Ýagny Mindiç, Carlson, Chernyshev bolsa Che Guevara atlaryny alypdyrlar. 12-nji noýabrda energetika ministri Svetlana Hrinchuk Zelenskiň wezipesinden çekilmäge çağırşyndan soň işden gitmek boýunça ardasyny tapşyrdy. Ol kanuny bozmandygyny belledi. NABU we korrupsiýa garşy ýürütülýän prokuratura, ýagny SAPO, ýurdun energetika pudugynda guman edilýän ýokary derejeli jenaýat topary tarapyndan $100 milyon möçberdinde korrupsiýa çarçuwasynyň bolandygy baradaky aýplamalary orta atdylar. Derňewiň merkezinde ýyllyk takminan $4,17 milyard girdijisi bolan döwletiň eýçiligindäki Energi Atom atly atom elektrik operatory dur. Maglumata görä şüpheliler Energi Atomyň hususy potratçylarynyň şertnamalarynyň dowam etdirilmeginiň öwedine olardan 10-15% töwereginde ýygyderli pay alyp gelipdirler. NABU'nun başga bir tet ýazgysynda öňkü energiýa ministriniň geňeşçisi Ihor Mirinyukun şeýle şertnamalary ýatyrmak bilen haýbat atýandygyny meňzeýän gurrunlary esidilýär. Siz dolu ýumrularsyňyz, isgärleriňiň ählisi guşuna alınıp gidiler, diýen Mirinyukun sözleri esidilýär. Ol özüniň günäsizdigini aýdýar. Başga bir ýerde gatnaşyjylaryň energiýa detgalarynda howa hüjümlerine garşy goruk ulgamlaryny ýerleşdirmek boýunça şertnamalary bermek meselesini ara alyp maslahatlaşýandygy gullaga iýilýär. NABU derňewiň çäginde 70 öýde gözle geçirendigini we gidilin 1000 sagada golay ses ýazgysyny toplandygyny aýdýar. Munyň mümkin gaty uly netijeleri bolup biler. Russiýanyň dolu gowrumly urşunyň 4-nji ýylyna golaýlamagy bilen milyonlarça Ukrain raýaty juda agyr şertlerde ýaşaýar. Munyň üstesine Russiýa energiýa infrastrukturasyny dowamly nysana alyp, ýygy-ýygydan elektrik üçinçiliginiň kesilmegine sebäp bolýar. Kreml munyň bilen Ukrainanyň urus ukybyny pete düşürmegi we ruhy ýagdaýyny peteltmegi maksat edinýär. Gysyň ýakynlamagy bilen basışlar hem güýçlenýär. Timofey Milavanov 11-nji noýabrda Energi Atomyň maslahatçy geňeşiniň düzümünden çekilip, kampaniýanyň dawa boýunça mümkin jogap çäherleri wagtynda öz teklipleriniň ünsden düşürilýändigini aýtdy. Bir tarpa ulanylan, ogurlanan ýa-da netijesiz harçlanan her bir grivna öň hatarlarda töwüşýän bir janyň ýitirilmegi diýmekdir, diýip ol Azatlyk radiosyna aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň daşary teatat ýolbaşçysy Kaja Kallas korrupsiýa dawatyny ören gynandyrjy diýip atlandyrdy we Kiýewiň mesele çynlygy çemelesmeginiň möhümdigini nyktady. O zalim belleýsimiz ýaly bildirilýän aýplamalar Zelenska gaty ýakyn aralaşýar. Ukrainada onuň bir näçe aý öň NABU we SAPO-nyň garaşsyzlygyny çäklendirmek boýunça synanşygy adamlaryň ünsünden sypmady. Sol wagt derňew toporlary eýýäm 15 aý bäri alınıp barylýan, indi aýan edilen operasiýada öňe gidişlikleri kazanıpdylar. Bu iki edaranyň garşysyna edilen ädim Rus howa zarabalaryna mümkinçilik döredýändigine garamazdan adamlaryň köçe çykyp protest bildirmegine sebäp boldy. Meselenin ne derecede yitidigini bir protestçinin elindäki sigarda görkezdi. Onda bu menin ağamın zan beren geljegi däl diýip ýazylgydy. Kiýewa uzak wagt bäri korrupsiýa garşy görüşini güýçlendirmek boýunça çağırş edip gelýän Ukrainanyň günwatar ýaranlary Zelenskiňi bu mesele boýunça ýyda çekilmäge çağırypdylar.
Nabu ve Sapo'nun garaşsyzlygyny çäklendirýän kanuny gol çekilenden 70 sagatdanam az wagt geçenden soň Zelenski bu garaşsyzlygy dikeltmek boýunça täze kanun taslamasyny hudurlady. Men Tomsta Nabu edilen batysy bu derňewiň sebäp bolandygy baradaky ähtimallygy aradan aýyrmaýaryn. Men muny aradan aýryp biljek däl diýip ozalky prokuror çumaga aýtdy. Maksat ähli işleri başga bir ýere geçirmek, ilki bilen ähli işleriň materiallaryny almak, soňra bolsa olary başga bir edara geçirmek finansygy boldy diýip ol sözüne goşdy. Mulavanov Zelenskiň meseleni yapmaga finansandygyna ynanmaýandygyny aýdypdy. Prezident hökümleriň çykarylmalydygyny açyk aýdyn aýtdy diýip ol belledi. Emma muňa bolan garaýşlar möhümdir. Diňe bir Ukrainada däl. Kiýewa, Harwy we ykdysady goldaw berýän günwatar hökümetleri bu hemaýaty öz saýlawçylaryna düşündirmeli we delillendirmeli. Soňky dawa bolsa bu ugurdaky tagallalary ýeňilleşdirmeýär.